Türkmenistan planetany gyzdyrýan metany syzdyrmak boýunça dünýäde iň yaramaz derejelerin birinde durýar diýip Bloomberg neşri habar berýär. Neşriň 19 oktýabrda çap eden Türkmenistanyň Hapa syry adly makalasynda ýurdun tebii gaz ýataklarynyň we iri gaz geçirjileriniň golaýynda howa goý berýän zäherli gazlaryndan uly alada bildirilýär. Makalada Kanadanyň zyndylara gödäwçilik edýän GHG-SAT kompaniýasynyň 2019 ýylyň başynda Türkmenistandaky senat desgalarynyň bir böleginde häzirki wagta çenli görülen iň uly metan sızmalarynyň birini tapandygy aýdylýar. Munyň bir bölegi Türkmenistanyň Körpeje tebii gaz ýatagynda. Esasan müşteriler üçin gaz taýýarlanylýan gysyjy stansiýadan gelýän ýalydy. Soňra kompaniýanyň hünärmeni sızmalaryň 5 ýyldan gowrak wagt bäri işçendigi barada netije çykardy diýip neşir belleýär. Şeýle-de onda metanyň atmosfera ilkinji gerek ýerinde kömür turşy gazynyň 80 esse köp ýyllyk güýjüne eýedigine üns çekilip Türkmenistanda tapylan metan sızmasynyň ABŞ-nyň Arizona ştatyndaky ähli awtologlaryň ýyllyk metan zyndylarynyň möçörüne takminan deňdigi bellenilýär. Dünýäniň Türkmenistandan metan sızmalary bilen bagly çynlyky problemasy bar. Reňsiz we iýsiz metan tebii gazyň iň uly düzüm bölegi bolup, öndürjiler onu saklamasa, ol energiýa desgalarynyň köp mukdarda syzyp biler diýilip makalada nyltalýar. Şeýle-de onda 2019 ýyldan bäri Kairos SAS Geoseljerş kompaniýasy tarapyndan seljerilen gury ýerdäki newit we gaz desgalarynda iň güýçli 50 metan sızmasynyň 31 sanasynyň Türkmenistana değişlidigi hem aýdylýar. Halkara energetika guramasynyň çaklamalaryna görä 2020 ýylda Türkmenistan özüniň newit we gaz pudagynda metan zyndylarynyň we metan sızmalarynyň möçöri boýunça diňe Russiýadan we ABŞ-dan ýyda galýar. Bularyň ikisiniň hem has uly energiýa pudagy we ilaty bar diýilip makalada bellenilýär. Bloomberg neşrine görä Russiýa we ABŞ ýaly ýurtlardan tapawutlykda Türkmenistany özüniň klimata täsirini azaltmak üçin nädip ynandyryp boljakdygy entek belli däl. 2017 ýylda 98% ses bilen gaýtadan prezidentlige saýlanan Diş Lukmany diktator Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýolbaşçylygyndaky Türkmenistan dünýädäki iň repressiw ýerleriň biridir. Ol şeýle bir üzüňele şäher belin ýurdu öwrenýän käbir alymlara baryp görmek üçin hiç açan viza berilmedi. Döwlet eýçiligindäki energiýa pudagy daşary ýurtlar üçin açaçan däl. Halkara kompaniýalarynyň gatnaşmagyny çäklendirýär we amallary barada hiç açan maglumat bermeýär diýip habarda aýdylýar. Neşire görä ýurt baradaky az maglumat metany we beýleki zyndyları azaltmagyň ileri tutulýan uğur däldigini görkezýär. Sırly pudakdan habarly adynyň aýdylmazlygyny haýyş eden iki adam çagşan könüleşen infrastruktura barada gurrun berip olaryň käbiriniň Sowet döwründen bäri kän bir täzelenmändigini, serişdäniň we hünärmenleriň yetmezçiligi sebäpli mühim işleriň bir näçe ýyllap ýyda çekilendigini aýtdy diýilip habarda aýdylýar. Adamlaryň biriniň sözlerine görä daşky gurşaw ülüňleri ýygyderli äsgerilmeýär. Zyndylara ýerlikli gödäwçilik edilmeýär we wezipeli adamlar desgalaryny arasalamaga synanşmaýar. Her kim problemalara gözüni ýumýar, görünmeýän zyndylara kim alada eder diýip neşir pudokdan habarly çeşmesiniň sözlerini titirleýär. Bloomberg düşündürüş almak üçin Türkmenistanyň energetika we daşary işler ministrlikleri şeýle-de Türkmengaz döwlet kompaniýasy bilen habarlaşyp kommentariýa alyp bilmändigini aýdýar. Türkmenistan adaça ýurtdaky agyr meseleler barada çap edilýän habarlary ne tasdiklaýar, ne de reddedýär. Tebii gaz gorlar boýunça dünýäde ilkinji orunlaryň birini eýleýän Türkmenistanyň hökümet mejlislerinde daşky gurşaw goramak boýunça uly işleriň edilýändigi aýdylyp, tebigaty goraýyş çärelerine mühim üns berilmeligi barada prezident Berdimuhammedow tarapyndan wagtal tawşyryklar berilýär. Ýöne resmi Aşgabat bu tawşyryklary aýdyňlaşdyrmaýar we newit gaz pudagynyň işindäki kemçilikler netijesinde ekologiýa ýetirilýän ziyanlar barada açyk maglumat hem çap etmeýär. Bu aralykda 19 oktýabrda Aşgabatda Türkmen prezidenti Lukoil açyk paýdarlar jemgyýetiniň ýolbaşçysy Vagit Alikperow bilen duşup Hazar Sewitiniň ýalňyç serişdelerini özleşdirmek barada maslahat etdi. TDH-nyň ýazmagyna görä myhman Türkmen bazarynda döredilen amatly maýa goýum ýagdaýynyň we ygtybarly hukuk binýadynyň uglevodarod ýataklaryny özleşdirmek üçin daşary ýurt maýalaryny çekmäge, uğurdaş düdümün guruluşuna yardım
edýändigini aýdypdyr. Berdimuhammedow Türkmenistanyň ägirt uly energetika kuwatyndan umumy awadançylygyň bähbidine netijeli peýdalanmaga çalyşýandygyny belläp, newit gaz ulgamyny sanlylaşdyrmagy, pudoga ekologiýa taýdan arasa innowasion tehnologiýalary hemde ilmi tehnika ösüşiň iň gowy gadananlaryny ornaşdyrmaga uly ähmiýet berýändigini nygtady diýip TDH ýazýar.